нашему государству, за развитие спорта в нашей стране. Şular ýaly synody işgärler gelip şu vid sportu gollasalar elbette yurdumuzda şu sportun şu görnüşi hasam bir bul ösüşleri eýe bolar, hasam ýaşaň içinde de şu sporda bolan höwes sürer. Olanların hemmesine üstünlük yeňiş arzu edýän. Baýsat baýsat üstünlük arzu edýän şu turnovka etdirip näçe köp etdirsen şonça da kämille ýolun ikinçisini, üçüncüsini, dördüncüsini, beşinçisini gowalar. Hemme turgonlary üstünlük arzu edýär. Очень интересно. Поздравляю. Hayatta da kowurken bolsun dost. Bundan beýlek sportda arkadan saýadyň üstünlük. Diňe Gatnaşýanyň daşyna seredip biz tolgun ýaz tortmaýsak, Gaty gyzykly boldy. Aýyk Atabaýew diýilen diň bir sportsmenler elbetde medeniyet sunud işgary hökümete gödeňi elýär. Sporda uluslararly giň mümkinçilikler döredilýär. 58 kilogram agram boýunça çempion bolma başardy. Pro Taekwondo diýen bir çykyşynda şeýle meşhur altyn medal nasip bolup bayraklarına nasip boldy. şu şäherä gatnaşan ähli mehmanlarymyza köp sawallar ýa turgonlara köp sawallar ýa ýa-da başga bir etkerçilik eden, tam hojalyk, suwdy hojalyk, garhanatyň köp sawallar ýa.